ayrıllym. Bilbilem ahydar çekip, täze gülzardan ayrıllym. Gözden ganly ýaşym döküp, söwdüğüm ýardan ayrıllym. Yara yaraşar sürmeçe, sıpatyň söýler emençe, ağzy şeker, lebi gunça, zülpü garadan ayrıllym. Şirin janyna ýokdur takat, jewri onuň jana rahat. Gaşlary pitne-i apat, çeşmi hünhordan ayrıllym. Ayrıllym gunça ölümden, syýa saçly sümbülümden, hoş awazly bilbilimden, şirin güftardan ayrıllym. Däl köňlüm arzumany, küllü gözelleriň hany, sekiz jennetiň bossany, bakçaly bahardan ayrıllym. İýiller var deňli, soğuk suwly, teröleňli. İýli gökleň, ady meňli, näzli dildardan ayrıllym. Magtym uly, aşyk messan, bagladym şanyňa dessan, menzilgähi bagy bossan, almaly nardan ayrıllym.